Üçlenji jelse, Jelse-i Live Imany Ýakyndan, Sure Iza Wakaatil Wakiadan. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Seyyidil Enbiýai vel Mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, dünýede köp zatlar öwülýär, tarif edilýär, temjid edilýär, sena edilýär, oňa öwgi berilýär. O näme diýip? Şoňky şol öwýän zadynda o bir gawruk görýär adam. Maşynda bir gawruk görýär adam, şo maşyny öwýärler otam. Haýsy bir münüp gelen motoryny başga motorlardan ýokary görse, o motor öwülýär iliň arasynda. Şoňa meňzeş mal-gara-da şeýle. Oglan-uşak-da şeýle. Ýer-ýurt-da şeýle. Adamzadyň özünde bir söýýän zadyny, gawurýan zadyny, başgalardan bir parhlyrak bolup duran zady adamzat nämesi gelýär? Näme edesi gelýär? Öwesi gelýär. Bu hakykatda musulman doganym hakyky öwülmeklige laýyk Allah jelle jelaluhu. Tebareke we Teala. Şu Allah Tebareke we Teala hemme zadyň eýesi. Hemme zadyň halyky, ýokdan bar edeni şo. Awal hiç bir zat ýokmuşdy. Hemme zady şu Allah Celle Celaluhu ýaradypdyr. Hemme zadyň maliki şo. Hemme zadyň eýesi şu wagt şol. Oňa muňa amanat edip berlipdir, maňa saňa amanat edip berlipdir. Hemme zadyň razyky şo, iýdirip duran, içdirip duran, ýatyryp duran, turzup duran, hemme zadyň hemme zady şoňa degişli. Onam hakykatda şo Allah Taalany öwülmeli. Allahu la ilaha illa hu. Allah ol zat ki la ilaha illa hu. Şondan başga laýyk ibadat ýok. Şondan başga laýyk itaat ýok. La ilahe illa hu Allah şol zat ki fis-semai ilah asmanda-da ilah şo we fil ardy ilah ýerde-de ilah şo. La ilahe illa hu Allah ki şondan başga hakyky patyşa ýok. El haý Allah ki diri. Biz hem diri, emma ine biz öljek. Emma Allah Taala şeýle bir diri la yemutu hiç wagtda öljek däl. El-Kaýýum, älem-jahany saklap duran şol. Dürbini paýa saklap dur. Öýi etegindäki sütun saklap dur. Haýsy bir zat haýsy bir zada direg bolup saklanýar, durulýar. Emma Allah tebarek we taala şeýle bir zat El-Kaýýum, şu älem-jahany saklap dur. La ta'huzuhu sine, oňa imrikmeklik ýok. Şort gurmak ýok. Adam ýatmaka şeýle imrigip gitýär. Allah tebarek we taala hiç wagtda imrikmeýär. We la nawm Allah taalaga uklamaklyk hem ýok. Mettehaza sahibete şeýle bir ýeke-täk Allahy ki, onuň zenanasy ýok. We la welede onuň oglan-uşagy-da ýok. Ýut'imu älem jahana iýdirip duran şol. We la ýut'amu emma iýdirilmeýär Allah taala. We la ýet'amu Allah taala iýmeýär. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şul Allah ýalak däl. Käwagtda hyýalyňa gelýär, Allah Tagala näjaka? Allah Tagalada näjizelik ýok. Leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat şol ýalak däl. Emma Allah Tagala näme Ve huves semiul basir. Şenawa we bina. Ma yekunu min necwa thalathatin illa huwa rabi'uhum ve la hamsatin illa huwa sadisuhum Ve la adna min zalike ve la ekser illa huve ma'ahum eýnemâ kânû. Allah şeýle bir zat. Özüni täryp etdir Hudaý Taala. Mâ yekûnu min nejwâ siz üç bolup gulaklaşyp kepleşýän däldirsiňiz, illa huve râbi'uhum meger Allah siziň dördünjiňiz. Ve la hamsetin bäş nefer bäş bolup gulaklaşyp kepleşseler, illa huve sâdisuhum meger Allah şolaryň altynjysy. Ve la adna min zalik, sanlar ondan az bolsun, ve la ekser ondan kem bolsun, ve huve ma'ahum eýnemâ kânû, şol Allah şolar bilen her ýerde bolsa diýýär. Şeýle bir Hudaý bar. Şeýle bir Zaty bar Allah Celle Celaluhu. Ve mâ tekûnu fî şen, eý bendäm diýýär Hudaý Taala, sen hiç bir ýagdaýda däldirsiňiz. We ma tekunu fi şan eý meniň bendäm sen hiç bir ýagdaýda däldirsiň. We ma tetlu minhu min Kur'an Kur'andan bir bölek okaýan däldirsiň. We la ta'maluna min amalin meniň bendelerim hiç bir işi etýän däldir diýýär Allah Taala illa huwa ma'ahum illa kunna aleýkum şuhuda meger bize Allah size şaýat görüp dur iz tufidune fi ol wagtyky şoňa çümýärdiňiz diýýär. Ünsüň beripdirsiň motor bejermäne, ünsüň beripdirsiň iýmäne, ünsüň beripdirsiň içmäne, ünsüň beripdirsiň ýatmana, ünsüň beripdirsiň çörek bişirmäne, ünsüň beripdirsiň ýer ekmäne, şol öz älemiňde. O illa Hudaý sen näme diýýär? Illa kunna aleýkum şuhuda. Meger bize Allah size illa şaýat görüp durus diýipdir Hudaý Taala. Feýnema tuwallu fetemme wejhullah. Her ýerik baksaň, şu Allah jelle jelaluhu musulman dogan hazyr nazyr biziň öňümizde. Ýulijul leýle fin-nahar, gijäni gündize salýan şol. We ýulijun nahara fil-leýl, gündizi-de gijä salýan şol. We ýuhrijul haýýe minel meýýiti, ölüp ýatan dänelerden kim dirini çykarýar? Ölüp ýatan ýumurtgalardan kim dirini çykarýar? Ölüp ýatan damja porsy suwlardan kim dirini çykarýar? Ýuhrijul haýýe minel meýýiti. Ölüp ýatan dänelerden, ýumurtgalardan, nutfalardan şo Allah jelle jelaluhu şo dirileri çykarýan. We muhrijul meýýiti minel haý, ölüp ýatan diri tawukdan-da näme, ölini çykarýan hem şol. Kim şol? Zalikumullah. Şyry etýäni Allah diýeli. Allah kim? Allah şo şo. Jelle jelaluhu. Allahullezî Allah ol zaty ki, ýursilur riýah ýelleri ösdürýär. Ýeliň özi-de görnenak, ýeli ösdürýän hem görnenak. Allahullezî Allah ol zaty ki, ýursilur riýah ýelleri ösdürýär, fetusiru sahaba bultlary gögüň galdyrýar, bultlary görýärsiň gögüňe etek, gögüňe eteki, bir wagtda asmany gözläp dursaň bultlar hereket edip durlar. Allahullezî Allah ol zaty ki, ýursilur riýah ýelleri ösdürýär, Fetusiru sahaba bultlary göge galdyrýan şol, Feýebsutuhu fis-semai keýfe ýeşä bultlary asmanda porum-porum şekil berýän şol, We ýej'aluhu kisefe bultlary üstüsine goýýan şol, Feteral wedka nämeden çürim, sen meni bendäm görýärsiň diýýär. Şe ýagyn aradan ýagýar. Kim ýagdyrýar? Allah jelle jelaluhu şu. Şu Allah şu jelle jelaluhu. Ýehebu limen ýeşâ'u inâse, halanyna gyz berýär. We ýehebu limen ýeşâ'u zukur, halanyna ogul berýär. Ew ýuzewwijuhum zukrânen we inâse, onuň ogul berýär, gyz berýär, ogul berýär, gyz berýär. We ýej'alu men ýeşâ'u akîmâ, halanyny näme etýär? Halanyny akîm etýär küllen, ondan oglam bolmaýar. Näme diýip, o Allah jelle jelaluhu Hakim zat, Alim zat, her kimiň onuň haýryny, onuň salahyny Allah tebarek we taala özi bilýär. Halanyna berýär, halanyna bermeýär. Birine berip synaýar, birine bermän synaýar musulman dogan. Şeýle bir zat eken. Jagalel leýl. Gijäni görseň ulaltýar. O görseň gije 12 sagat bolýar, 13 sagat bolýar. Bir wagt bolýar näme etýär? Ýukaddirul leýle wen nahar, gündizi uzaltýar. Görseň gündizi 17 sagat bolýar, 16 sagat bolýar. O gidip otyr. Sagat görseň üçde ala daň bilen bar, daň atypdyr, gidip otyr gije ol o görseň gije gün barsaň baram sagat ýediden ýa geçende näme etýär? Gün ýaşýar. Nagadar ha gündiz uzaltýar, ýa bolmasa gündiz gysgalýar. Kim etýär? Allah jelle jelaluhuň işi musulman dogan. Şu Allah jelle jelaluhu musulman dogan, meni seniň hem halykymyz şu. Bizi hem şo ýaradypdyr. Biz ýokmuşdyk owal. Biz owal ýokmuşdyk. Ine kim indi ýok boljak. Allah tebarek we taala musulman dogan şu ada haýat beripdir şu zaty mukaddes hemme zadyň eýesi. Nämeden üçin diýýär Hudaý Taala liyebluwakum. Allah bizi synamadan üçin berdi zindigi. We la nebluwennekum hetmin hetmin Allah Taala diýýär bizi synajak diýipdir. Synag etjek diýipdir. Onsoň şo taýda musulman doganym Allah tebarek we taala biziň Halykymyz bolşy ýalak, Hudaý taala bize şu dünýä gelmeklikden öz pak kelamynda maksady ýatlapdyr. Maksat näme şu dünýä gelmeden? Iýer, içer, ýatar, turar, geýer, miner, şeýle geçip barýar. Her wagt, her zamanda adamlar bolupdyr, şu ýaşaýşy awwal-ahyr ýaşaýyş görüpdirler. Mundan soňram ýaşaýyş ýok diýen adamlar bolupdyr. Öleňden soňra ýamaşjadan direlmek ýok diýen adamlar bolupdyr. Allah teberek we teala pygamberleri iberipdir. Şolaň gapdalyndan kitap iberipdir. Taki adamlara şu ynamy getirsinler. Şu ynanjy getirsinler ki, hä, adamzat sen otur-da pikir et. Sen öleňden soňram saňa zendigi bar. O zendigi bir gün däl, bir ýyl däl, on ýyl däl, ýüz ýyl däl, müň ýyl däl, 100 müň ýyl däl. Ebedül-ebed hemişeki ýaşamalydan diýip, pygamberler gelip şuny näme edipdirler? Adamlaň ýadyna salypdyrlar. Hem hemişe inkar etýänler-de bolupdyr. Ve yekulul insanu a iza ma mittu lesawfe uhracu hayya Allah Taala näme diýýär? Awala yezkurul insanu anna halaknahu min qablu we lem yeku şey'a diýýär. Kuran ne kadar tüýs kelam bilýär. Kuran hetmi biz okuýaýly. Kuranyň terjimesini okuň düşünmeseňiz. Kuranyň manysyny aňlaň. Sogap barmy? Sogaba sen bir adam bisawat bolar. Bilen sawady ýok. Fakat şeýle Kuran şeýle alyp gitse-de şeýle ýene hat alyp gitýär şeýle. Eli bilen şeýle hat çekýär şeýle Kurana. Şeýle edip gözi bilen hatm etýär. Okyp-da bilenok. Ulamalar şoňa-da sogap bar diýipdirler. Gürrüň sogabyň gürrüňi däl. Gürrüň sogap günäň gürrüňi däl. Belki bize şu muhiti zindigide, şu ýaşaýyşda imansuz jamaada Bizi imandan, kyýamatdan, dinden, diýanatdan daşaltjak bolup duran zamada bize iman täzeleýän gürrüň gerek. Iman täzeleýän beýan gerek. Iman täzeleýän kelam gerek. Şu kelam gelipdir musulman dogan, şony düşünip okymaklyk bolýar, düşünip okymaklyk. Ibn Mesud radyýallahu anhu näme diýýär? Ibn Mesud radyýallahu anhu näme diýýär? Men diýýär sure Wet-tini wez-zeýtun, ýedi-sekiz aýat. Şu Wet-tini wez-zeýtuny men oýlanyp okysam, Pikir edip okysam, düşünip okysam, şuňa anyk manysyna ýetmeklige talaş edip men okysam, Sure-i Bakara 258 aýat dälmi şa? Hany? 258 aýatda bar. Şol iki para ýarym Kurany ýöne Auzubilla bismillah diýip ýöne sogap hantama bolup okaýanymdan men diýip Sure Wettini we Zeýtuny gelip oýlanyp Pikir edip okaýanym gowy bolýar diýip. Näme diýip? Çünki pikir etmeklik özi bir ybadat. Oýlanmaklyk özi bir ybadat. Kuran kitaby ynkylap. Oturyp Hudaý Tagalaň kelamyny Allah Tagala şu Kurany iberipdir. Afela tetefekkerun, aýa pes siz pikir etmeýärsiňizmi diýýär Hudaý. Afela ta'kilun, aýa pes siz akyl etmeýärsiňizmi diýýär. Afela tubsirun, aýa siz görmeýärsiňizmi diýýär. Efela tesmeun, aýa siz eşitmeýärsiňizmi diýýär. Şeýle Hudaý Tagala ýüzlenipdir, ýüzlenipdir öz aýdan kepleri bilen. Ahyr Kuranyň ahyrynda näme gelipdir bilýäňmi? Sure Izeş-şemsu kuwiratda fe eýne tezhebun. Siz niräk barýarsyňyz diýýär Hudaý Tagala. Siz niräk barýarsyňyz pelsepäň yzyndan, dehrileň yzyndan, mulhidiň yzyndan, hi? Kafyrlaň yzyndan, ýehudileň yzyndan, mesihileň yzyndan. Heý ynsan, ynsan eke men Allah seni ýaratdym diýýär. Fe eýne tezhebun. Siz niräk barýarsyňyz diýýär. In huwe illa zikrun lil alemin, ine, älem jahana şu Kuran nesihat, pent, rahnama, ýol kökezmeden çim gelen kitap şu. Nämä ýol kökezýär? Ynsana şu dünýede maksadyny ýadyna salýar. Kesen maksadyň näme? Şony her wagtda şu dünýäni, şu dünýä, ondan dünýe sonra dünýe ýok, ýaşaýyş ýok diýen adamlar bolupdyr musulman dogan. Efe hasibtum ennema halaknakum abasa We ennekum ileýna la turjaun. Aýa siz güman etýärsiňiz diýýär Allah Taala, ki biz sizi bihuda ýaradanmyka diýip kafyrlara ýüzlenipdir şuny Hudaý Taala. O dünýe ýok diýip beren adamlar Hudaý Taala ýüzlenipdir. Efe hasibtum aýa siz güman etýärsiňizmi ennema halaknakum abasa bizi Allah sizi bihuda ýaradanmyka diýip we ennekum ileýna la turjaun bize öwrüp getirmer diýen gümanyňyz barmy diýýär. Her wagtda şeý diýen adamlar bolupdyr. Allah Taala Sure Merýemde näme diýýär? Kurany okaýaly, pikir et okaý şoňa. Wa ýekulul insanu ynsan aýtýar, haýsy ynsan? Şo kafir ynsan. Näme diýýär? Aýza ma mittu, aýa her wagt ki men ölsem, lesawfa uhraju haýýa, aýa men ýamaşadan inälekem geljekde men dirildipde görden çykaryljakmy? Ýamaşadan ýaşaýyş bar diýýärsiňiz, jennet jähennem bar diýýärsiňiz. Wa ýekulul insanu kafir ynsan şeý diýip aýtýar, Aýza ma mittu her wagt ki men ölsem, lesewfe uhraju haýýa, ine men görden dirilip çykaryljakmy? Allah Tagala näme diýýär? Kyýamaty inkar edip duran adama Hudaý Tagala näme diýýär bilýäňmi? Awala ýezkurul insan, Aýa şu ynsan ýadyna düşmeýärmi diýýär. Aýa şu ynsan ýadyna salmaýarmy? Aýa şu ynsan oýlanmaýarmy? Awala ýezkurul insanu, aýa şu ynsan aňlamaýarmy? Oýlanmaýarmy? Ýadyna salmaýarmy? Nämäni Alla? Kyýamata ynanmadan çyn. Anna halaknahu min kabl mundan ozal biz Allah şony ýaratdyk diýýär. We lem ýeku şeý'a hiç zat dädi o diýýär. Hiç zat dädi. Şo hiç zatdan baradan Allah jelle jelaluhu indi şol gudraty Hudaýy inkar edip dur. Öwrüläp men ilerleken ölemden soňra ýamaşadan görden çykaryljakmy diýip şu ynsan inkar edip dur. Men sen ýadyňdan çykdym diýýär-de. Kesen awal hiç zat dädi, hiç zat dädi. Onsoň şo taýda musulman doganlarym. Bize Kuranyň berýän düşünişi. Bu Kuran Allah tebarek we taala iberipdir adamlaň imanyny, etigadyny, hem dünýesini, hem ahyratyny abat etmeden üçin. Eger bir adam wagan Kurany fikr etse, Kurany keplese, Kurany amal etse, älem jahan her näme bolsa bolsun, emma şol adamyň Hem dünýesi abat bolar musulman dogan, hem ahyreti abat bolar. Diniň iki däne peýdasy bar, nagt şu dünýede Allah seni dünýäňi abat etýär, nesýe o dünýede sepdesiz o dünýäni abat etýär. Ýöne kim abat etýär? Ol bir adamda çünki wagan zindigisi La ilahe illallahu Muhammedur Rasulullah görä bolsa ýöne. Otam şo taýdan bize şu jeleseler gerekli. Imanyň gürrüňi. Ol bir jeleseler ki bizi öz Rabbymyz bilen tanyş etsin. Kyýamaty ýadymyza salsyn. Şol ynsan ýatdan çykarýar. Ynsan, bäzi ulama diýýär, kelime ynsan nesýandan alnypdyr. Adamlar ýatdan çykarýar. Adamlar zor eşidip durmaly. Zor gulak asyp durmaly. Zor aýdyp durmaly, ta ki iman näme etsin bilýäň, iman täzelensin diýýär. Baraýdy sure Wakaň yzyna. Iza wakaatil wakia, Allah Tagala aýtýar, Wagtyky kyýamatyň gopgunlysy gopsa, leýse liwakaatiha käzibe, kyýamat gopanda, hiç bir ony inkar etýän adam boljak däl. Kyýamat näporun zat? Hafyzatur rafi'a, nagadar adamlary ýere urjak kyýamat, rafi'atun, nagadar adamlary göge galdyrjak diýýär. Bu dünýede adamlaň arasynda sany ýok, kän innegi ýok, Kän bir hesap edip duran adam-da däl. Emma el Hudaý Tagalaň aýdanyna görä bolupdyr. Namaz bilen bolupdyr, namaz jamat bilen bolupdyr, din bilen bolupdyr, diýanat bilen bolupdyr. Ine-lekin ajal ýetip-de, gabra girende sylag o-ta-da, ondan soňra-da kyýamat çenli şo-ta-da, kyýamatdan ýamaşan diýerek görden çykyp-da direlende, Allah Tagala ony beter beýik-beýik derejelerde galdyrjak. Hafyzatur rafi'a, nagadarlar göge galdyrjak we nagadarlar ýere urjak bu dünýede atly Abraýly doktor, mühendes, bilmeýän professor, bilmeýän danyşment, bilmeýän falany-falanlar eke şu dünýede külen kafir bolup geçipdirler, ýa ady musulman bolup barahym din-diýanat bilen geçmäpdirler, imansyz geçipdirler, olar inälekem Ezraýyl aleyhisselam göreni şo, ta kyýamata çenli gabyrda azap boljak, ondan soramda, ölenden soramda, ýamaşan ta ebedül-ebed hiç wagt oňa tökenmek ýok, Hudaý Tagala olara azap berjek. Hafyzatur rafi'a. Haçan boljak kyýamat? Kyýamat haçan boljak? Geçen jeleselerde gürrüň geçdi-a. Ki iki form kyýamat bar diýdik. Bir kyýamat näme boldy? Ferdi boldy. Her kim ölse, pygamberimiz näme diýýär? Men mate fakat kamet kyýamatuhu diýipdir. Sen her kim ölse diýýär pygamberimiz, şoň diýýär kyýamaty başladyn diýýär. Kyýamat başlanda awwalky menzil kyýamatdan haýsy boldy? Innel kabra awwala menzilin min menazilil ahire diýýär pygamberimiz. Gabyr kyýamatyň awwalky menzili diýýär. Bir adam ölenden soňram şoň kyýamaty başlady. Dige oňky bar ahim ta kyýamat çenli şo zada ýa nygmat boljak ýa azap boljak hi. Emma ondan soňram ondan jüdägene bir kyýamat boljak. Adamzat ölüp dur kyýamaty bolup dur. Her kim ölüp dur kyýamaty bolup dur. Her kim ölüp dur kyýamaty başlap dur. Emma bir kyýamat boljak hemegi boljak. Feragir boljak. Älem jahan dargajak ýani. Älem-jahan dargajak. Ýewme tubeddelul ardu gaýral ard wes-semawat. Asmanlar-da dargajak, ýer-de dargajak, ýer başga ýer boljak, asmanlar başga asman boljak. Ýewme netwis-semaa ketaýýis-sijil diýýär Allah Tagala. Ol bir günki asmanlaryň arasy biz çolasak diýipdir. Eýni kagyz çolaşymyz ýaly. Owal ýokmuşdyk, he? Owal ýokmuşdyk, owal hiç zat ýokmuşdyk. Hatda şo kafirler, kafirler diýse kafir, Allah Tagalaga ynananaklar, kyýamata ynananaklar, o dünýä ynanmaýanlar şola-da şoňa ýagyn edipdirler, ylym ýüzünden pişreft edipdirler ki owal hiç zat ýokmuşdyk diýip. Owal näme barmyşdyk diýip. Owal bir şu asman ýer hemmesi bir zatmyşdyk diýýär şoň. Şu bir zat bir demde göçüpdir diýýär. Şu göçenden soňra oňa Big Bang dakypdyrlar-da bilýäňmi? Göçüp-de şu älem-jahan bara-bara dogrulan gitipdir diýýär. Elim şuny sabyt edipdir diýýär. Emma Kuranda Allah tebarek we taala şo wagt 1400 ýyl mundan owal, 1400 ýyl eýräk aňyrda Allah tebarek we Sure Enbiýada 30 31 nji aýatynda şondan gürrüň beripdir Hudaý Taala. Awalem yarallezine keferu aýa kafirler görmeýärlermi? Ennes-semawati wal-arda kanata ratqa bişek asmanlar ýer ýabşygyldy diýýär. Hemme zat birmişdik owal. Milliarda, milliarda, milliarda seýýara bar, Nagadar ulakam bolmaşyň hemmesini üýşürjek bolsaň bolýar. Sen şo şu güni görýäň-ä. Ýek millionu siset hezar birabar köle zemin diýýär. Başy milliarda milliarda gün bar diýip otur. Aýyň özi näçe barabar ýerden ulakan. Sen bir tesewür edesoň, şu zatlaryň awal hemmesi birmişdik diýýär. Nagadar ulakan bolmaly şo, nagadar ýogyn bolmaly, nagadar hajim bolmaly, nagadar bir ýaýrap ýatan zat bolmaly. Hawasam näme bolupdyr? Birden şu göçüpdir diýýär. Kim göçüripdir şony? Şo Allah Jelle Jelaluhu şony göçüren. Ilim şoňa peşreft edipdir, şoňa ýetipdir diýýär ylym. Awalem ýarellezine keferu aýa kafirler görmeýärlermi? Ennes-semawati wal-arda kanata ratga Bişek asmanlar tamam milliarta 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 seýýaralar, setaralar, wal-ard ýer kanata ratga hemmesi ýabşygyldy diýýär. Ohm näme boldy? Fefeteknahuma bize Allah şony ýardyk diýýär. Wejealna minel ma'i kulle şeýin haý, Suwdan her bir zady direltdik diýýär. Efela ýu'minun, Eý kafirler, aýa siz iman getirmeýärsiňizmi? Şu Allah şol gudrat hakyky göçüripdir, abat edipdir diýýär. Hemme zady adam akyl bilen aňyrsyna ýetjek bolýar. Akyl, akyl, akyl nämeden kepläp bilýär bilýäňmi? Heret, ynsanyň akyly nämeden kepläp bilýär? Adam şu wagt oturyp Allaň näporlygyny biljek bolýar-da, käwagtda ynsan näjireka, o dünýe näjireka, näpormyka, baba sen kim? Sen nämeden kepläp bilýäň? Heret ger suhan ber gozinet hemi, hamon ra gozinet ki binet hemi diýýär. Ynsan nämeden kepläp bilýär? Fakat görýän zadyndan sen kepläp bilýärsiň. Näsä sen nä? Ýel laşy, sen kepläp şunda, näme keplejek sen şunda? Iýtseň keple-dä sen şu wagt seni. Tagam datýanda süýjüden kepläp bolýarmy haty süýji diýýäňde ajydan kepläp bolýarmy ajy diýýäň başga şondan kepläp bolýarmy ýok ajy näme bolma ajy ajy da diýýärsiň. Eýni şo suratynda Allah jelle jelaluhu şol gudrat hak ki ýedi gat asman ýedi gat ýer şu hemmesi birmişdik ýarypdyr şuny diýýär. Enfijari azim bolupdyr diýýär-de. Bir najur göçmeklik bolupdyr diýýär. Şo bir däne mas ýaňky ady näme? Motoryň lästigi göçende näce bolýar? Maşynyň lästigi göçse näce bolar? Ulakan ol hiç çarh plastikde maşynyň lästigi göçse näce bolar? Traktoryň lästigi göçse näce bolar? Gidiber daganda. Bir däne hiç çarh duran ýerinde şu durşy ýaňky nämişdik? Barut. Türkmençe näme diýerler? Därimişdik-da. Bir 18 çarhly tigirçekli maşyn şu durşuna göçse ne gadar wehşetnak bolar, he? Indi göňräk sur-da sen şindi, göňräk. Ondan soňra aňryrak bir oba ýaýlak bolup, oba hamana 50 hektar ýer. Şu 50 hektar ýeriň içine hemmesine däri guýup, şuny bu ugurdan göçürseň näje bolar? Gidiberdi adam seni. Allah Taala ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýagşylyka şuny şu göçüripdir şo. Älem jahanda bir göçmeklik ýok, ki şoň ýerine abatlyk bolsun. Barmy şeýle bir zat? Bir zat göçsün, abat bolsun, barmy şo? Ýok. Ýekeje şu Allatagalaň gudraty. Göçüripdir, abat edipdir, bilýäňmi? Awalem ýarellezine keferu aýa kafirler görmeýärmi? Akyllaň göňde Allatagalanyň özi. Gudraty-da Allatagalaň akyllaň göňde. Ennes-semawati wal-arda kanata ratga Bişek asmanlar ýer ýabşygyldy diýýär. Fefetegnahuma biz ýardyk. Kim ýardy? Allah jelle jelaluhu şo musulmanlar. Şo Allahyň gudraty hak şo. Huwel awwalu awwaldan barmyşdy bu. Näzire ka, biz biljek ýa näzire. Wal ahiru, ahyra çenli boljak şo. Wal zahiru, gudraty görnüp dur ýöne hemme ýerde. Wal batyny ýöne özi göze görnenak, la tudrikul absar, gözler ony görüp bilmeýär. Ýöne Allany ihsas etseň bolýar. Allany ihsas etseň bolýar. Näporum? Şu wagt öde seň eliň gyzgyny ihsas etýär. Şeýdemi? Sowugy ihsas etýär. Şeýdemi? Ýeli ihsas etýär. Şeýle dälmi? Sowugy ehsas etýär. Başga nämäni ehsas edýärsiň? Derdi ehsas etýärsiň. Şeýle dälmi? Eýni şu suratynda adamzadyň ýüregi şu galyp ýürek eger arassalansa, Hudaýa görä bolsa, pygambere görä bolsa, şerigata görä bolsa, şu ýürek Allah jelle jelaluhuň iman jaýy, şu ýürek Allah tagalany ehsas edýär. Ýöne ezbes ýürekler biraz kirläpdir. Hapalapdyr, aňlana Hudaý Tagalany. Görünmeýän ýeri bir esas etýär. Görünmeýän ýeri bir esas etýär. Görünmeýän sowugy esas etýär. Görünmeýän gyzygyny esas etýär. Emma Allah Tagalany esas etmeýär. Näme diýip? Şony ýürek kirläpdir. Eý şo wada el çuwa bihes bolsa, gyzygyny esas etýärmi? Sowuk esas edermi? Burun tutulan bolsa, ysy esas edermi? Esas etmeýär, şeýle dälmi? Aňlamaýar şony. Gyzygyny bilmeýär, sowugy bilmeýär, ysy bilmeýär, toty bilmeýär. Näme diýip? Şoňki şoň ýagdaýyndan gaçypdyr. Ýürek hem şeýle. Pygamberimiz näme diýýär? Wagty bir adam gowy iş etýär diýýär. Bir gowy iş etýäň. Ýüregiňe bir bir aklyk nokta diýýär. Ýene gowy iş etýäň, ýene nokta. Ýene gowulyk etýäň, ýene nokta. Şol nokta, nokta, nokta bolup barýar. Ta nihaýatda ýürek çym ak, eýni ak mermer ýalak bolýar diýipdir pygamberimiz. Emma biziňki ýagdaý näme şeýle bolup gitse, soňra näme etýär? Şu ýürek arassalanyp barýar hem hemme zady aňlaýar şo. Hudaý Tagalany aňlaýar şo. Emma haýsy bir etýän günämiz ýüregiňe bir gara nokta diýipdir. Ýene urýar, ýene urýar, ýene urýar. Ta nihaýatda şol adam gawulyk etmese. Bir adama gawulyk etýär, telekelik etýär, gawulyk etýär, telekelik etýär. Şo ýürek agym dönüm bolup barýar. Emma bir adam zol telekeçilik etse, zol binamaz gelse, zol arak içip gelse, zol gumar oýnap gelse, zol teleke film gözläp gelse, zol halkyň namysyna gelse, zol kalbyň üstüne tüsse iberip gelse, zol günah kebir edip gelse, ahyr Pygamber sallam diýipdir, eýni düňdergül duran küýze ýalak bolýar diýipdir-de. Dige oňa aslen hiç zady bilmeýär diýýär soňram adam. Ýürek düňderilenden soňram, ýürek garalandan soňram aslen ýagşyny, ýamany bilmeýär diýýär Hudaý hakka. Onsoň şo taýda musulman dogan, şu Alla jelle jelaluhu bir günde direltjek. Haçan boljak? Iza rujjatil ardu rajja. Kyýamat haçan boljak? O kyýamat ferdiňe gürrüň boldy. Ol wagtyky ýer sandyrdylsa diýe. Ýer sandyryljak-da. Bir hesap et, fakat Kümüşdepäň gürrüň däl. Fakat Kümüşdepe sandyrajak ýa-da. Fakat barahym Gürgen Ussany Gülüstanyň gürrüňde, fakat Türkmensähra sandyraman gürrüňde, fakat Iran sandyraman gürrüňde, fakat Asyýa sandyraman gürrüňde, belki külli jahan ýer şeýle tirkilen, tirkilen, tirkelmän durjak. Kuranda Alla tebarek we teala şony muhtelif suratda aýdypdyr. Iza rujjatil ardu rajja, ol wagtyky ýer sandyradylsa, höwre güýçli sandyramaklyk, najur ýer sandyraman durjak diýýär. Şo entejik ýer titrände näme etýär adamlar? Adam şo wagt nadyr ýüregiňe howp düşýär bilýäňmi? Nadyr gorky düşýär. Men bir tarap Türkiýede gezip ýatyp biz. O wagt men täze sakgal goýup beren wagtlarymdy. Türkiýä gidemizde. Oňşa zady biz bir ylym okydyk, zat etdik. Osam pygambaryň sünnetine girdik. Biz Ramiderre diýen bir ýerde işläp ýatyk. Ramiderre diýen. O taýda gynansak-da eftezah ýaly. Hijap diýen mesele külkülen ýokdy. Indi müňde bir adam bolýar şunda Türkiýede hijaply, çadyrly, zatly müňde bir adam bolýar. Eftezah bolup ýörüşleri. Osam şondan gije sagat üçde ýer titredi. Heleý erkek gaçyp işläp gezip ýärler şeýle. Bela nesbe biziň Hodbahda Türkmen doganlarymyzyň hemmesi-de, köpüsi-de ýöne, hotbahda özüni ýitiren türkmen doganlarymyz-da, şo dakbarna külen özüni ýitirigini, şonuň awal-da bir din-diýanat bilen bir unsy ýok, mähebbeti ýok. Şeýle erkek gaçyp işläp gelip ýörler. Görmeseň ynanmarsyň. Görmeseň ynanmarsyň. Şu gije sagat üçde ýer titredi, zor sandyrap dur, zor sandyrap dur. Hili erkek çykman durdy şeýle daş ýerde. Hemmesi Allah, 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 Allah. Bir Hudaýa ýalbarýarlar şular. Hawa, herki binamazly ha, herki bihijaply sen gatym garym da men ýene aýtmajak bolýan hoş söz bilýän. Gatym garym. Allah, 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 Allah diýip. O da barlam şeýle bir hol karhana bejeripdirler. Ho, göňe maşyn çykýar. Bilýän, maşyny göňe çykýar da. Oň şöyle şeýle aýna göz sürlenişip gelýärler adamlar. Heri goşujygly, gatyjygly, dup doly ha. Emma heleý erkek bilen işi ýok, erkek bilen hiç heleý bilen işi ýok, hiç kim hiç zat bilen işi ýok, fakat Allah, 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 Allah diýip gelýär. Men şonda bir näse kyýamat ýadyma düşdi, kyýamat şijire boljagy diýip. Hemme zatdan el çekip adam, Iza rujjatil ardu rajja, ol wagty ki ýer höwre güýçli suratynda sandyrylsa, sandyrap bir goýanak, iki goýanak, bir daýyga-da, iki daýyga-da, We bussatil jibalu bassa, daglar rize-rize boljak. Nagadar güýçli sandyran bolsa onda. We bussatil jibalu bassa fekanet haba'an munbassa. Küllen bir gubar turjak daglar, wes weýrançylyk, tozan çaň bolup görünjek adamzadyň gözüne. Allah Teala Kuranda kyýamatyň ýagdaýlaryny muhtelif suratynda aýdypdyr. Pygamberimiz aýdypdyr, kyýamatyň sähnesini görjek bolsaň, Izeş-şemsu kuwwiret oky diýipdir. Ize's-semâ'u unşakkate barda oky. Ize's-semâ'u unfeterete barda oky. Izâ zulziletil ardu zilzâleha we ahrajetil ardu athqâleha we kâlel insânu mâ leha. Ha, şo gün bilýäňmi şo gün? Izâ zulziletil ardu zilzâleha ol wagty kiçi külli küre zemin sandyradyljak, najur suratynda. We ahrajatil ardu athqalaha, ýer öz ýüklerini çykarman durjakdy, ýer. Ýer aşagyndan getiren gyzyllary zyňman durjak. Kümüşleri zyňman durjak. Külli ýer sandyrap barýar. Çukurlar dolup barýar. We izel ardu muddet şu ýer şeýle ýazyljak aýaň aşagy. Ýumşak bolup, ýumşak bolup, ýumşak bolup. We kalel insanu ma laha. Ynsan şonda aýtjak, ýere näme boldy? Ýere näme boldy diýip aýtjak. Hemme adamlar çaşyr. We teran nase sukara. Adamlar gyýyk-çyýyk. We teran nase sukara. Adamlar sen görersiň diýýär Hudaý Taala, mesmyka diýerin diýýär. Adamlar şu görende diýýär, mes diýip, bu näme meslikdir? Beýläk ýykylyp, beýläk ýykylyp, gygyryp, çygyryp, hiç kim hiç kime işi ýok. Adamlar bir ýykylyşyp ýatyrlar, gyryşyp ýatyrlar. We teran nase sukara. Allah Taala näme diýýär? We ma hum bisukara. Mes däl olar diýipdir. Welakinne azaballahi şedid. Allanyň azaby gaty, ýer sandyrap dur, daglar göçüp dur. O tarapdan gün, we izeş-şemsu kuwwirat, gün külem binur bolupdyr. We izen nujumun kederet, ýyldyzlar külem binur, nurlar külem gidigidi. We izel jibalu suýirat, daglar akdyryljak şeýle, a bärik garşy, ileri dag görýändirsiň, dag uzakan. Şu gühürdikdäp bärik ýere garşy şeýle akmana gaýtjak diýdi. Erik gaýtjak ýaly. We izel jibalu suýirat, we izel biharu fujjirat, tamam derýaň, derýalar ýeriň ýüzünde nagadar derýalar bar, agýanuslar bar, şu suwlar göge galyp, balahy, ýeriň ýüzüne şeýle akyp gaýtjak diýýär. We izel biharu sujjirat, buz ýaljak suw däl derýaň suwy ogzuna akanda. Derýa şu durşuna gelip ot alyp gaýtjak. Derýaň suwy şeýle gel şagytyklap, külden näme? Ot bolup gaýtjak. We izel biharu sujjirat we izen nufusu zuwijat we izen nufusu zuwijat tamam ruhlar ýeke awal çykypdyrlar gawy adamlaň ruhlary teleke adamlaň ruhlary Allah Tagalaň emrine şo ýeriň aşagynda gelen jesetlere gelipdi girjekler diýýär we izel işaru uttilat gymatly gymatly mal garalar hemmejekler bar hem äpberk gaýdyljak kim ol gün mal bilen iş boljak bilýäňmi Iza zulziletil ardu zilzalaha we ahrajetil ardu asqalaha we kalel insanu ma laha. Adam şu gün näme boldy, näme boldy, ýere näme boldy diýip aýtjak diýýär. Şol gün ýer keplejek diýýär şony. Ýewme izin tuhaddisu ahbaraha. Ýer keplejek diýýär şo gün. Näme keplejek? Palany meň ýanymda oturyp kysady men men palany gürrüň gulak asdy, falany namaz okydy, falany şta zekat berdi, falany şta zyna etdi, falany şta sigar çekdi, falany şta tirek çekdi, falany şta arak çekdi, arak içdi, falany şta oýun çykardy. Ýer küllen keplemän durjak diýýär. O näme diýip? Bu gün gün keplänak, şol gün keplejek, şonki şol gün Allah Taala şony emr edipdir diýýär. Bi anna rabbeke awhalaha, seniň Rabbyň Allah ýere dessur berigli, ýer şu gün keplejek diýýär. Ýewme-izin ýesdurun-nasu eştäten liýuraw a'malahum, Şol gün adamlar güruh-güruh ýerden çykjaklar, güruh bendi boljaklar, şeýlälin 120 sep boljak diýýär adamlar. Milliarta, milliarta, milliarta ynsan 120 sep boljak diýýär kyýamat güni. Segsensi şul ymmatdan boljak, galanlary ol ymmatdan boljak diýýär. Ýewme-izin ýesdurun-nasu eştäten liýuraw a'malahum, Sen bu taýda entejik günä diýýärsiň. Allatagala näme diýýär? Femen ýa'mel misgalu zerretin haýr, Her kim bir zerre haýyr edasyn diýipdir. Şoň padaşyny o dünýede görjek. We men ýa'mel misgale zerretin şer, Entejik günä-de bolsa, ertir kyýamatynda Allatagala şoň seza jezasyny bize berjek musulman dogan. Onsoň şo taýdan kiçejikden kiçejik sogaba ýabyşmaly, ertir kyýamatynda bize peýda boljak. We entejik günälerden-de göwrämizi çekmeli, ertir gün biziň başymyza näme boljak? Şer boljak ýaly. El-Kari'atu mel-Kari'a, we ma edrake mel-Kari'a diýseň, kyýamatyň nämeligini näme bilýär sen? Ýewme ýekunun-nasu kel-feraşil mebsus, şol gün adamlar, milliardta-milliardta ynsan bar ýeriň ýüzünde. Şu milliard ynsanlar şol gün diýýär, eýni bir pytrap ýatan kebelek ýalak ýa häpelek ýalak bolar. Sandyraklap bilýäňmi? Ýewme ýekunun-nasu kel-feraşil mebsus, eýni pytrap ýatan, sandyraklap durmy kebelekde bilýäňmi? Häpelekde sandyraklap durlar, eýni şol ýalak adamlar sandyraklap, sandyraklap boljak. We tekunul jibalu kel ihnil menfuş. Daglar eýni gadym türkmenler şeýle ýüň döwýändirler bilýäňmi? Ýüň bir hem daramaklyk, bir hem şeýle bir taýýandyrlar ýüňi. He, taýgyç bilen. Eýni daglar şol gün diýe taýlanmana hem bir reňk berlen şol gün daglar şol ýaly ýüň ýalak boljaklar. Şu suratynda adamlara garşy hakyky aýtjak Hudaý saklasyn. Şol gün boljak. Kimiň üstüne boljak? Şu kyýamat gopanda, Pygamberimiz diýipdir, kyýamat bolmazdan öň ýanyna, öň ýanyna Şam tarapdan, Suriýe tarapdan bir buz ýaljak ýel esjek diýip. Şu buz ýaljak ýel. Tamam imanly adamlara degjek. Goltugynyň aşagyndan bir ýara ýalak bir zat çykjak. Şu buz ýaljak ýel bilen heleý erkek tamam imanly adam öljek diýýär. Hatda hatda pygamberimiz diýipdir, eger siziň birden biriňiz dagyň deşigine-de girse, şo ýel baryp şoňa deger, janyny aljak diýýär. Ýeriň ýüzüne külen bir Allah diýen boljak däl diýýär küle. Onsoň şo kyýamat iki äsli kyýamat bar-a, şo äsli kyýamat telekeden teleke adamlar galjak ýeriň ýüzünde. Fakat hahyşatlaryň ýerinde diýýär. Iblis geljek diýýär aňyrdan. Ýamaşjany ýeriň ýüzünde butperestlige ýarajak diýýär. Külli dünýe butperestlik boljak diýýär ýamaşjada. We kyýamat şol adamlaryň üstünden diýýär gopjak diýýär. Şony aýdypdyr Allah Tagala. Iza rujjatil ardu rajja we bussatil jibalu bassa fekanat haba'an munbassa we kuntum azwajan thalatha Siz şol gün diýýär, üç güruh bolarsyňyz diýýär. Kyýamat güni adamlar bir taksymda üç jemaat boljak. Bir bolýar mukarrabin bolýar. Bir bolýar ashabul ýemin bolýar. Bir bolýar ashabuş şemal bolýar. Imanly adamlardan iki güruh boljaklar we imansyzlar-da küllen bir güruh boljaklar. Ady musulman bila nisbet. Ady musulman, musulman haý şynasnameýler-de şu kafirleň jemaatynyň içinde boljak. Hemmesi bir jemaat boljak. Nagadar adamlar bar şu dünýede musulman saýylýar. Musulman diýilýär olara. Musulmanyň çagasy diýilýär. Emma ertir kyýamat güni şol adamlar-da kafirleň jümlesinden boljak diýýär. O näme diýip? Çünki yslama görä ýaşamapdyrlar. Kurana görä ýaşamapdyrlar. We kuntum azwajan thalatha siz şonda üç jemaat bolarsyňyz, üç güruh bolarsyňyz. Fe ashabul meýmeneti ma ashabul meýmene desti rastylar, name-i amallary sag elinden berlenler, hoşa bahaly desti rastylar, o gönensin şol name-i amallary, olaň namalary sag elinden berlenler diýýär. We ashabuş şimali ma ashabuş şimal desti çepiler, sol elinden name berlenler. Waý şolaň halyna diýipdir Hudaý Tagala. Wes-sabiqûnes-sabiqûn, her bir zatda sybgat alýanlar, öňe düşýänler, kim olar? Sahabalar, her bir zatda öňe düşjekler. We sahabalaryň yzyny basyp-da, gadam basan ýerine gadam basan manysyny başdaky imanly adamlar. Wes-sabiqûnes-sabiqûn, sybgat alanlar her bir zatda, her bir zatda öňe düşjek bolýarlar-da. Yza galjak däl ýagny. Dowam boljak däl diýen. Namaz jamata barmaň bolsa, dowam bolasy gelenok. Sadaka bermeň bolsa, dowam bolasy gelenok. Pygambere meňzeş bolmaň bolsa, dowam bolasy gelenok. Hijap raýat etmeň bolsa, dowam bolasy gelenok. Halal haram saýgarmaň bolsa, dowam bolasy gelenok. Dogry toý tutmaň bolsa, dowam bolasy gelenok. Dogry ýas tutmaň bolsa, dowam bolasy gelenok. Her bir zatda ebel bolasy gelýän adamlar. Wes-sabiqûnes-sabiqûn, ulâikel-mukarrabûn, Olar aňrybaş Allah Tagalaga ýakyn edilen bendeler. Näme boljak olara? Fî jennâtin-naîm, durşy nygmat bolan baglyklar diýip durdy. Jennâtin-naîm, durşy nygmat bolan baglyklar diýdi. Jenneti aýtýar Hudaý Tagala. Jennet diýdigi näme diýdigi? Baglyk diýip aýtdy, bolýarmy? Jennet baglyk diýip aýtdylar. Baglyklar eken nirde? Ýedi gat asmanyň üstünde Allatagala ýüz tabaga jennet goýupdyr. Ýüz tabaga jennet. Her tabagasynyň ulakanlygy, giňligi şygadar ulakan, Adam aleýhissalamdan ta ahyry noktaýy kyýamata hemme adamlar üýşse-de pygamberimiz şoňa sygar şo diýipdir diýýär. Bir tabagasynyň özüne milliarta, milliarta, milliarta ynsan sygjak ýaly. Fi jennatin naim, durşy nygmat bolan baglyklar. Nägadar adam boljak onda? Sulletun minel ewwelin, ýaňky mukarrabin, indi dereje-dereje zat, her kim amalyna görä. Mukarrablar bar, sahabalar, tabeýinler, tebe-tabeýinler, wellezine ttebe'uhum bi ihsan, şolaň dogry aýak basan ýerine basyp, şol sahabalara meňzeş bolup ýaşan adamlar, olardan, sulletun minel ewwelin, ol geçenlerden köp jemagatlar boljaklar. We kalilun minel ahirin, soňkulardan, olardan az boljak diýipdir. Soňkulardan, biziň aramyzda, biziň şu ýüz ýyla, 200, 300 ýyla çenli şu jemaatdan kän bolupdyr. Ondan soňrakylardan, dogry sahabalara meňzeş bolup gezen adam höwre az boljak, ýagny owalkylardan kän boljak. Sulletun minel awwalin we kalilun minel ahirin ala sururin mewzuna. Şol baglyklaryň içinde Ulukan-ulukan tendeliler gurlupdyr. Wagtym bolup bardy. Bu gije jelesän şu tada goýaýyn inşallah taala. Allah taala nesip etse inşallah indiki laýwda jennetiň gürrüňine inşallah taala başlarys. Bu jenneti ki biz şu dünýäň. Şu dünýede adamyň höwes etýän zatlary bar. Görüp keýp etýän zatlaň bar, eşidip keýp etýän zatlaň bar, baryp keýp etýän zatlaň bar, iýip keýp etýän zatlaň bar. Şol ebedi Allah Tagalanyň jennetinde şo taýda Hudaý Tagala nygmatlar taýýarlap goýupdyr diýip, şu dünýäň höweslendirýän zatlaryny näme adam şoň umydyna geçmeli ýaly. Lehum ma ýeşaune fiha, jennetde Allah Tagala halan zadyň bar diýipdir. Näme halasaň, näme halaýarsyň? Inne ashabel jenneti fi şugulin fakihun. Öz işlerinde meşgul diýýärler. Öz aýallary bilen, öz barahym zowjeleri bilen fi şugulin fakihun. Hum we azwajuhum özleri, zenanalary alel araiki ulukan-ulukan tagtlarda sendeliler, ulukan-ulukan owadan halylar zat ýazagly muttekiun gaýgysyzlar ýaplanyp durlar. Inne ashabel jennetil ýewme fi şugulin fakihun. Hum we azwajuhum fi zilalin alel araiki muttekiun. Lehum fiha ma ýeşaun. Allah halan zadyň bar şu jennetde. Näme höwes etýärsiň? At münesiň gelýärmi? Ganatly at boljak. Düýe münesiň gelýärmi? Ganatly düýe boljak. Iýesiň gelýär, halan zadyň berjek. Içesiň gelýär, halan höwes eden zadyň berjek. Aýal, halan aýalyň boljak edýär musulman dogan. Emma şonuň üçin näme bolýar? Şonuň üçin zähmet çekmeli bolýar. Ýatan ökde iým ýok, ýatan adama din ýok diýýär. Dine hetmi zähmet çekmeli musulman dogan. Sen şo karger bilen karger işleýär. Näme üçin işleýär? Aýlyk aljak işleýär, şeý dälmi? Bir adam şo karhanada işleýär. Nämäň umydyna işleýär? Gije şep kar işleýär, ezafa kar işleýär, gündiz işleýär. Serkarganyň kepini çekýär. Şeýdämi? Derlänini gözlänok, ýadanyny gözlänok, oglunyň şondan daş bolanyny gözlänok. Gözleýämi, gözlemeýär. Şeýdämi? Hawa. Ebentek-bentek kep aýdanyny gözlänok. Ha, baryp zirap burlanyny gözlänok. Ýamanlanyny gözlänok. Nämäň umydyna ýa işläp ýa? Nälekem aýlyk geljek, şo aýlygyň hoşlugyna işleýär. Imanly adamda-da şu dünýede şu jennete umydy bar bolup işlemeli. Men bu gürrüňiň başynda aýtdym-a, Nagt Allah Tagala şu dünýede jaýza berjek, şu dünýede gowulyklar berjek, ene bu dünýe näme-de bolsa geçjek, şoň umydyna ýaşamaly musulman dogan. Ahyrky aýaty okaýaýyn, Kuranda Allah Tagala 23 ýyl aýtyp gelipdir bendelerine, Pygamber Hudaýtaganyň dilinden. Oňam ahyrky aýat. Şondan soň Kuran inmäpdir diýýär. Allah Tagala şu ahyrky aýdan kemi näme bolupdyr diýýär Kuranda. Wettaqu ýawmen turja'una fihi ilallah. Ol bir günden gorkuň, sizi Allaha garşy öwrüp eltsinler diýýär. Bir gün äkjekge-dä bizi. Agaç ata mindirseler, he? Mindirjekge-dä bir gün. Haý, şoňa münmelidir ta. Ýatdan çykyp şaý. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň. Şo taýda zendigi başlaýar musulman dogan. Gömüp gaýtdylarmy, hawa, Ruhuň öwrüp gelýär, gel indi sen üçden sorag, jogaby-da belli, jogap ber, jogap berdiňmi, hünärlekem jennetden bir gapy açylýar, ho-ol alekem, hemişe gel sen şu zat. Agaç ata, mindirseler, gelmez ýol, öwrüp gelmeli diýen gürrüň ýok onda. Gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň. Ruzy ki be donýa amedi orýan, bu dünýä gelemizde nähili bolýar? Ýalaňaç dünýä gelýäs-dä bilýäňmi? Ýalaňaç dünýä gelýäs we aglap dünýä gelýäs dünýä gelemizde. Oglanjyk şon aglamasa, şoň jany sag däldiginiň alamaty diýýär. Iki aýagyny tutýarlar şeýle, ýan başyna şeýle kak goýberýär şoň. Aglasyn diýip diýýärler. Aglamaly diýýär şonda. Ruzy ke be dunýa amadi urýan, Ruzy ke be dunýa amadi urýan, Jem'i be to handan buden do to gerýan daş-töweregindäkiler gülýärdiler, hi, oguljygymyz boldy, gyzjygymyz boldy, gyzjarymyz boldy, agtygym boldy, hi, çawlugym boldy diýip gülýärdi şo günde. Ruzy ki be dunýa amedi orýan ol bir gün iki dünýä ýalaňaç gezeňledi. Jem'i be to handan buden do to gerýan köpler saňa gülüp otyrdylar, oguljygymyz boldy diýip, emma sen aglap geldiň diýýär. Kary bokon eý dust ke bagty raftan eý musulman dogan bir işi et ki gitmeli günüň näme bolsun jem'i be to gerýan başen do to handan ki daş töwrekde aglap galsynla sen gülüp gidediň diýýär hom şo gün eger gülüp gitsek dige ta ebedil ebet gülmek bar musulman dogan şol güne teýýar bolmaly Allah taala näme diýýär oda wettaqu ýawmen turja'una fihi ilallah ol bir günden gorkuň sizi Allaha garşy öwrüp eltiljek haçan gitjegiň belli däl sen Haçan gitjegem belli däl. Ertir bolsun. Şaýat şu gün bolsun, şaýat şu gije bolsun. Nägadar şol jawan oglan ölýär bilýäňmi? Motor kakyp ölýär, maşyn kakyp ölýär. Bihut fesadyň başynda ölýär. Bihut teleke zadyň başynda ölýär. Pygamberimiz näme diýýär? Kema tahýune temutun. Ýaşap ýaşyň ýaly ölersiň diýipdir. We kema temutune tuhşerun. Ne yaparym öden şoparny görden goparsyň diýipdir. Pygamberimiz. Ne yaparym ýaşap ýaň? Namaz bilen ýaşap ýaň, namazdan gaýym bol, namaz bilen ölersiň. Namazyňy da görden goparsyň. Hejap bilen ýaşap ýaň, hejaplyja ölseň, hejap bilen görden goparsyň. Hawa. Ben tigari heşiş gördi bilen ýaşasaň, Şo bilen ýaşap ben, geljek şo ölüm. Haçan geljegini Allah bilýär. Şoňa çenli sen şony doldurmaly ýaly. Ne form ýaşajak? Allah Taala ygtyýar beripdir. I'malu ma şi'tum diýipdir ola. Halan işiňi ediberiň diýipdir. Ne Hudaý meni zerer çekjek bolupdyrmy näme? Men şo gürrüň berýän. Hudaý şundan peýda barmy? Sen şunda Hudaý şundan peýda. Sen namaz okaýaň, Hudaý meni peýda bar. Özüňki baba. Näme etseň özüňden çürim. Sen sadaka berýäň kimden çürim? Özünden çürim. Sen zekadyňy berýäň kimden çürim? Özüňden çürim-de. Sen her kim her gawlyk etýär özünden çürim. Öz çukuryňy doldurýaň. Öz jübiňi doldurýaň. Öz haltaňy doldurýaň musulman dogan. Wettaqu ýawmen turjauna fihi ilallah. Ol bir günden gorkuň sizi Allaha garşy öwrüp eltinjek. Ondan soňra näme ýaly? Summa tuwaffa kullu nefsin ma kesebet. Her kim her näme edipdir şoňa kamyl padaşy berjek diýen musulman dogan. Ýekan-ýekan Allah Taala biziň eden işlerimize habar berjek. Ondan şu taýdan inşallah himmet edeýli. Dine görä ýaşaýly. Yslama görä ýaşaýly. Ýalňyşlyklar eke ýalňyşypdyr bilmeýän bir istigfar edeýliň, bilmeýän zatlarymyzy öwreneýliň. Bu külli zendigimiz näme bolsun? Dine görä bolsun. Elbetde dine görä boljak bolsaň iki zat bolmaly. Bir, doga edip gezmeli. Uzak ýol dagy. Uzak ýol. Allah bilýär haçan çenli gitjegini. Uzak gitmeli. Ahyry abat bolmaly. Soňy dogry bolmaly. O birde näme etmeli? Gawy adamlar bilen gatnaşmaly. Gawy kanallarda bolmaly. Gawy peçlerde bolmaly. Gawy guruhlarda bolmaly. Gawy hanawadalar bilen bolmaly. Gawy dostlar bilen bolmaly. Ke şolar sen näme sen Hudaýa ýakynlatdyň. Gawy adamla, gawy jamaatla, gawy guruhla, gawy dostla, fakat şoň oturyşmaklygyň özi näme etýär? Imanyňy täzeleýär. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.